Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şugun 2017-nji ýylyň 27-nji oktýabry hepdäniň anyny güni. Programmamyzyň itaty bölügine geçmezden ozal günüň möhüm habarlaryny dikkatiňize ýetirýäris. Olar bilen sizi men Mirdan Tariýew tanışdyrýarym. Amerikanyň prezidenti Donald Trump, prezident John Kennedy'e edilen hüjüm bilen baglylykdaky käbir gizlin maglumatlary aýan etmekden saklandy. Emma bu hüjüm bilen iltisikli başga 3000 töweregi dokument Amerikanyň Milli Arhiwi tarapyndan çap edildi. Aktam deriňewler boýunça Federal Büronuň we Merkezi Aňtaw Agentliginiň Trump'a käbir dokumentleriň milli howpsuzlyk jagtynyň aýan edilmezligini maslahat berendiklerini ma'lum etdi. Maglumata görä Trump öňümüzdäki 6 aýyň içinde bu dokumentleri täzeden seljirmegi tapsyrypdyr. Ilmi işgärler täze çap edilen dokumentleriň 1963-nji ýylyň 22-nji noýabrynda Dallasda Kennedy'niň Lee Harvey Oswald tarapyndan atylyp öldürilmegi boýunça düýüp götür täze detalleri berjekdigini garaşmaýandyklaryny aýtdylar. Döwlet departamenti Amerikanyň sanksiýalaryna düşüp biljek Rus kompaniýalarynyň we aňtaw gulluklarının tanawyny Kongresi hödürledi. Bu gadagynçylyk Russiýanyň geçen ýyl Amerikadaky prezidentlik saýlawlaryna gatnaşandygy baradaky aýplamalaryň esasynda girdilýär. The New York Times neşri özüniň web saytynda Kongresi hödürlenendigi aýdylýan tanawyň nusgasyny çap etdi. Onda Russiýanyň 6 aňtaw agentliginiň we 33 goranmak, şol tanda Kalashnikov, Sukhoy, Tupolev, Rosaboronexport ýaly kompaniýalarynyň atlary geçýär. Döwlet departamentiniň medeniýet wekili tanawyň ýakyn günlerde köpçüligi aýan ediljekdigini aýtdy. Şeýledi, ol Amerikan kompaniýalaryna tanawdaky kärhanalar we şahsiýetleri bilen arasyny açmak üçin wagtyň berilendigini sözüne goşdy. Human Rights Watch topary Özbekistanda Şavkat Mirziýoýewiň prezidentliginiň 1-nji ýylynda adam hukuklary meselesinde käbir oňoýly ädimleriň bolandygyny belledi. Şol bir wagtda adam hukuklaryny gözegçiligi edýän topar öňe gidişlikleri dowamly özgertmelere öwürmäge çagyrys etdi. Human Rights Watch topary bu barada özüniň Özbekistan täze prezidentligiň ýyly özgertmelere bildirilýän teresap umytlar atly hasabatynda nykdydy. Topar Daşkendiň täze syýasy döwründe öz üstüne alan halkara borçnamalaryny berja etmegine çagyrys etdi. Human Rights Watch hökümeti edilen paragatçylykly tanqidlere has demokratik bir jemgyýete öwrülmek üçin diňe bir çydamlylyk görkezmän, eýse olara uly ähmiýet berilmelidigini hem belläp geçdi. Hasabatda soňky 12 aýyň içinde Özbekistanda azyndan 16 syýasy tutsagyň azat edilendigi, müňlerçe adamyň howpsuzlyk gulluklarynın gara sanawyndan aýrylandygy we hökümet edaralarynyň raýatlaryň öňünde has jogapkar bolandygyny ýyglýar. Emma ýurtda syýasy matlap bilen tutsag edilen ýene-de müňlerçe adamyň saklanyp galýandygy hem aýdylyp geçildi. Qazaqstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayev Kirillden Latin elifbiine geçmek baradaky planlary kesitleýän karara gol goýdy. Prezidentiň web saytynda çap edilen karara görä Milli Komissiýa 2025-nji ýyly çelini Latin elifbiine geçmek boýunça çäreleri geçirer. Qazaqstanyň garaşdyrlygyndan bäri häkimet başyndaky Nazarbayev eýem ençimi ýyldan bäri Latin elifbiine geçmek barada çykyş edip gelýärdi. Aprelde ol 2017-nji ýylyň aýagyna çelini täze Qazaq Latin elifbiini taýýarlamaga görkezme beripdi. Qazaqstan Kiril elifbiini 80 ýyl töwerege ulanypdy. 1929-njy ýylda Sowet resmiýetleri musulman döwletlerindäki Arap elifbiini Latin bilen çalyşypdylar. 1940-njy ýylda bolsa olar Kirile geçirildi. Ozalky Sowet respublikalary Azerbaýjan, Türkmenistan we Özbekistan garaşdyrlygynyň ilkinji ýyllarynda Latin elifbiine geçipdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň täze hasabatynda Siriýada aprelde jeňçileriň elindäki sevtilere sarin gazy bilen edilen hüjüme Siriýa hökümetiniň günäkärligi aýdylýar. Şol hüjümde azyndan 87 adam, şol sanda 33 saga helak bolupdy. Topar 2017-nji ýylyň 4-nji aprelinde Han Seyhun sevtini sarin gazynyň göwürilmegine Siriýa Arap Respublikasynyň jogapkärdigini ynam bilen aýdýar diýip hasabatda bellenilýär. Mundan himi yaraglarynyň öňüni almak boýunça guramanyň geçiren başga bir deriňewinde zäherli nerw gazyny Siriýa güýçleriniň ulanandygy boýunça deliller tapylypdy. Moskwa bilen Damask hüjümi Siriýa hökümetiniň amala aşyrandygyny reddetdiler.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sahra. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Sofan Group kompaniýasy haliflygyň daşynda daşary ýurt söýüşçileri we olaryň ýygylaryna dolanandan soň awandyrýan howpy atly analitika hasabaty çap etdi. Şu ýylyň oktyabr aýynda ýaýradylan hasabatda Islam döwleti toparynyň özüniň Siriýadaky we Irakdaky territoriýalarynda kontroly ýitirip başlamagy bilen dünýäniň 33 ýurdundan azyndan 5600 Islam döwleti söýüşçisiniň öz watanyna dolanandygy we munyň şol döwletleriň kanun goraýjy organlar üçin uly problema bolup durýandygy aýdylýar. Islam döwleti toparynyň hatarynda söýüşmek üçin Türkmenistanyň 400 sany adamyň Siriýa we Iraga gidendigi raportda bellenilýär. Emma olaryň näçesiniň ýygyna dolanandygy barada maglumat berilmeýär. Adatlyk radiosyna bu maglumaty häzirlikçe degişli türkmen häkimetlerini tasdikletmek ýa-da inkar etdirmek başartmady. Bu barada türkmen media serişdelerinde hem haýsydyr bir maglumat berilmeýär. Gepin gerdişine görä bellesek, bu Türkmenistanyň raýatlarynyň Islam döwleti toparynyň düzüminde söýüşýändige barada köpçülige ýaýran ilkinji maglumatlar däl. Şu ýylyň sentýabr aýynda RIA Novosti agentligine salgylanyp Sputnik neşri Iraň Nainawa regionunyň Tal Afar şäherinde ýetir düşen Islam döwleti toparynyň söýüşçileriniň maşgalalary bolmakda guman edilýän aýallaryň arasynda Türkmenistanyň raýatlary bolan zinanlaryň hem bardygyny habar beripdi. Mundan başga şu ýylyň iýul aýynyň ahirinde Adatlyk radiosy Ahal vilayatynyň Qaky etrafynda Islam döwleti toparynyň söýüşçisi bolmakda guman edilýän 4 adamyň ele salynandygyny we olaryň Owensanyň Hırat vilayatyndan ýurda syzyp girendigini habar berdi. Şonu Adatlygyň ýurdun goranmak ministrligindäki çeşmesi söýüşçi bolmakda guman edilýän Türkmenistanyň şol 4 raýatynyň Siriýada we Irakda Islam döwleti toparynyň düzüminde söýüşlere gatnaşandygyny adynyň agzalmazlyk şerti bilen gurrun beripdi. Mundan öň ýagny iýun aýynda bolsa Adatlyk radiosy öz çeşmelerine salgylanyp Türkiýanyň häkimetleriniň Türkmenistana Islam döwleti toparynyň söýüşçileri bolmakda guman edilýän 4 adamy tawşyrandygyny, şeýle-de Türkmenistana öz territoriýasynda Islam döwletine mahsus teraktlaryň bolmagynyň ähtimaldygy barada aňtaw maglumatlarynyň gowşandygyny habar beripdi. Radikallaşma we syýasy zorlugy öwrenmek boýunça halkara merkeziň 2015-nji ýyl boýunça hasabatynda Islam döwleti toparynyň düzüminde 360 Türkmenistanlynyň söýüşendige aýdylypdy. 2014-nji ýylda bolsa Siriýada söýüşlere gatnaşan Türkmenistanlylar barada Rus hem Hytaý mediasynda dürli maglumatlar peýda bolup, onda Türkmenistandan Siriýa söýüşmäge baryp hökümet güýçleri tarapyndan tutsa edilendigi aýdylýan we özüni Röwşen diýip tanadan bir Türkmenistanly görkezilýär. Video ýazgyda ol özüniň Siriýa jihada gatnaşmak üçin gelendigini aýdýar. Dünýäniň dürli media serişdelerinde çykýan bu maglumatlar barada Türkmenistanyň häkimetleri häzirki güneçenli dymyp gelýärler. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 26-njy ýyl dönümi Aşgabatda prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda geçirilen uly harby parat bilen bellenildi. 27-nji oktýabrda ýerden saat 10-na başlan we 1,5 saat çemesi wagt dowam eden harby parat döwlet tribunasynyň öňünde geçirildi we oňa geçen ýyllarda bolşýaly mekdep okuwçylarynyň, ýokary okuw jaýlarynyň studentleriniň, döwlet we sungat işgärleriniň 10 miňlerçesi gatnaşdyryldy. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleri harby parat çıkış etmeli ýa-da ýörep geçmeli 10 miňlerçe adamyň dawaranyň geçirilmeli ýerine 7 saat çemesi öňünden, ýagny daňdan saat 3 töweregi barmaly edilendigini aýdýarlar. Döwlet tribunasynyň öňündäki dawaraly ýörüşlere gatnaşaklary daňdan saat
3 yarı bilen 4 yarı aralygyny barmaly yerleri düň ıglan edilipdir. Olara adatça gece dağdan saat 3'lerde şu yere bardylar. Saat 10'na başlanacak. Davaralara 7 saat qalanly şu yerlere ýygnandylar. Dip Aşgabatly synç we ýazyjy Amanmurat Bugaýew döwlet işgärleriniň we studentleriniň onlarçasyna salgylanyp gurrun berdi. Mundan başga ol dağdan saat 6 töwerege şäheriň protokol köçeleriniň aglawasynyň we oňa birikýän köçeleriň ýapylandygyny, Saparmurat Türkmenbaşy şaýolunyň ugrunda ýaşaýjylaryň hereketiniň 2 saat goloý wagt berk çäklendirilendigi sözüniň üstüne goşdy. Köçelerin uğruna bir raýa edilmesindäki adamlar peýda boldy. Arasynda 2 polisiýa formasyndaky işgärlerim bardy. Olaryň şu dağdan saat 6'dan başlap tutuş 2 saatlap saat 8'e çelli ýaşaýan jaýyndan çykmaklyga da gadagarlyk girdildi. Ýaşaýan jaýyna girmäge de gadagarlyk girdildi. Özüm bir ýerlerden gelýän bolsam, şol öz ýaşaýan jaýyna, ýani Aýdalyň Saparmurat Türkmenbaşy şaýoly bilen satryk berilişen jaýyna ýetmege bir ortasy 150-200 metr galamda ýygyny urdular adamlar. Oň başyndan şol jaýlan tendiretme çymak eýwanyna çıkmak ýa-da da gadagarlyk girdildi. Dip Bugaýew belledi. Şeýlede şäheriň merkezi köçeleriniň aglawasynyň ýapylmagy bilen baglanşykly jemgyýetçilik awtobuslarynyň öz uğruny üýtgedendigi, emma bu barada köpçüligi öňünden bildiriş edilmänligi sebäpli ýaşaýjylaryň öz barjak ýerine wagtynda baryp bilmän dürli kösençlikler bilen ýüzeýiz bolandygy aýdylýar. Ýatladyp geçsek, paýtagtda garaşsyzlyk güni münasibetli geçiriljek çärelere görülen taýýarlyk çäreleri ýagny marşirowkalar oktyabr aýynyň 2-sine başlanypdy. Şonu taýýarlyk çärelerine gatnaşmaly edilen döwlet işgärleri, studentler we okuwçylar işden we okuwdan boşadylyp, öýlen saat 12:00-da başlap, giýişlik iňrik garalýança dowam edýän çärelere her gün mejburi gatnaşmaly edilipdiler. Şeýlede döwlet edaralarynyň we okuw jaýlarynyň ýolbaşçylary çäre gatnaşýanlardan dawarada geýmeli toý libaslaryny hem öz hasabyna satyn almalydyklaryny tapşyrdylar. Aýal gyzlaryňky 300-400 manat, erkek oglanlaryňky 600-700 manat aralygynda satylýan bu eşikleri almadyk işgärlere we studentlere bolsa türkmen resmiýetleriniň gödök darandygy habar berildi. Adatlyň yerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan döwlet işgärleriniň, studentleriň we okuwçylaryň ençemesi 27 oktýabryň Türkmenistanda dinç güni diýilip elan edilendigine, ýöne mejburi çäreler sebäpli özleriniň iş we okuw günündäkiden has köp ýadaýandyklaryny gurrun berýärler. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda bellenýän bayramçylyk dawaralarynyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilýändigini aýdýarlar, emma olary döwlet işgärleriniň, studentleriň, okuwçylaryň mejburi gatnaşdyrylmagy barada mesele gozamaýarlar. Sözümiziň ahirine bellesek, şu ýyl Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni iň soňky gezek 27 oktýabrda bellenýän ýaly bolup görünýär. Şu aýyň 9-10 aralygynda geçirilen ýaşullar maslahatynda Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününi 27 sentýabrda bellemek barada karar kabul edilipdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylywa garaşsyzlyk güni barada türkmenistanylaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldy. Häzir habarçymyzyň geçiren şol söhbetdeşliklerini dikkatiňizde hödürleýäris. Daşowuz welaýatynyň Göýrogly etrawynyň Hüdük Muradow Daýhan birleşiginiň öý hojalykçy parça. Garaşsyzlyk barada siziň pikir garaýşyňyz, garaşsyzlyk türkmen halkyna nämeler berdi? Garaşsyzlyk bizlere gowy zatlar berdi. Gowy ýurtymyz dinç, asudalyk, çağalama Türkmenistanda gulluk edi. Gowy köp taraplary gowy da ýöne ana şu jaý meselesi, owa ýerlerde sadyk meselesi, mektep meselesi, ýol meselesi, gaz meselesi, tok meselesi, mellek meselesi, ana şolar bar. Ana şolarymyzy bize adaçyk kömek etse, ana onda bizler Türkmenistandan müňwir gezek razy. Ýaşlar garaşsyzlygyna nähili garaýaşy, ýaşlar garaşsyzlygyň nämetini düşünýärmi?
Yaşlar garasızlığı gowy düşünýärler. Her kim okap ýaty aýaga aldygyndan men okuwa girecek diýip, men adam boljak diýip çağılar. Näçe mekşi okuwa girdi owamyzdan. Gowgarylar çağılanmaz. Öz ýurdunda oky arkaýyn. Balkan vilayatynyň Serdar etrafyndan annawiwi. Şu garasızlyk barada pikir garaýsyňyz. Şu garasızlyk türkmen halkyna näme berdi? Türkmen halkyna garasızlyk erkinlik berdi. Önürüp ösürme özüňden döretmek üçin mümkinçilik berdi. Herkim öz güýçüni ýeten işini önürmek, malatçylyk bolsun, ekrançylyk bolsun, başga halar tili bolsun, şol ýalyklarda önürmeni mümkinçilik berdi. Bu wagtda aňy işläp bilseň, kazançam şol ýalyk. Ihlas bilen ýapyşsaň hem merak bolup bilýär-de. Şolatlary ola önürüp ösürdi, şoňa ýol açdy gowçylyk bilen. Obalarda gowlugy näme özgerdi? Bizim o yerimizde esas özgören zat şu ekrançılığı özgörtüğünü, şoňa ünsverdi, paxtaçılığı, buğday şaratlary ýol açdy. Esas şoňa ünsverdi, onuň malatçylygy täzeden açdy. Staýut döwrü bilen garasızlygyň ara tapawdy näme de görýär? Onuň o wagtky bilen bu wagtyň ara tapawdy eken, bu wagt erkinçilik, gowçuluk hemme tarapdan ýol açylan zatlar, önümçilikler zatlar kendi ýokary galdy özgördi. O işleme her ýyl işlemäge işleme mümkinçilik göredi. Gowçuluk hemme zat. Halkyň kynçylyk çeken zatlar nämedi? O ýa çağalar bary, çağalar dogurýan öý, şol hassahanaçylykyň üçinçiligi bolsa hasam gowşandan da kynçylyk çekýär. Şoňa ýaşlar nähili garaýar biziň garasızlygymyzda, ýaşlaryň düşünjesi nähili şoňa çağılan gözetimi ýetdämi garasızlyk nämedirmi? Düşünjeler gowlaryň garasızlygy, gowdyň düşünýärler da özlerine gerekdigini, bähwitligini, şoňa ýol açylanlygy barada düşünjeler güýçli. Mar welaýatynyň özüni Ognur diýip tanışdyran 76 ýaşly pensionerine bilen söhbetdeşlik. Türkmenistan garasızlyk bayramyny her ýyl uly dawra bilen bellýär. Garasızlyk barada sizde nähili düşünje bar? Oňa nähili taýlyk görýäňiz, bayramçylygy nähili geçirýäňiz? Garasızlyk bayramçylygyna hasam gowy bellýär. Garasızlyk barada Hudaýa şükür. Hudaýa şükür garasızlyk bayram gelýän ha diýip öňünden taýlyk görüp, sagalarymyz bilen, ýylymyz bilen, obalar bilen üýsüsüp oturup şoň ýöne ullukan toý edip etýär. Watanymyz Türkmenistan boldy, orsiýete ýene garaşmadyk. Watanymyz öz watanymyz boldy, türkmen adamynyň arzuwy hasyl boldy. Öz durmuşymyz özümiz urýan ýalyk görlük da hemme zatymyzym täzeden özümiz etmeli bolduk. Ýylymyz etýär, gortymyz da ullarym höküm berýär, olaryň sag bolsun, tügeleme gözlerini aýlaşyp näme hereket bolsa kömek berşip durlar. Hene şu garasızlyk döwrüne pensiýalar kesilen döwrü boldy. Şunda adamlar şoňa näme baha berdiler? Pensiýa kesilen wagty näme akwalmyzdan mukam näme boldy diýip aýtdyk. Pensiýa kesildi. Ay biz ýardan tutay ırsymyz ýetirerim diýdik, gol hory da bolanmyzam boldy, oňatsa bolanmyzam boldy. Ekýärmiz ekinne meýdanyny on soň näme? Bir oňat bolýar, bir ýylyrak bolýar, hemme zatam 900 zatam bolanokdan. Näse garasızlyga ýaşlar düşünýärmi garasızlygyň nämetini? Garasızlyga ýaman gowy düşünýär ýaşlar. Näme Türkmenistanda Türkmenistan bolduk. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. 1 noýabrdan başlap Türkmenistanyň ýürüteleşdirilen mekdeplerinde okuwlar tölegli bolar diýip Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşri habar berýär. Neşriň 25 oktýabrda beren maglumatynda okuw tölegleriniň başlanyç klas okuwçylar üçin 100 manat, ýokary klas okuwçylar üçin 150 manat möçberinde boljakdygy aýdylýar. Bu barada şeýpde vilayet bilim bölümleriniň we ýerli dolandyryş organlarynyň ýygnygynda gürrüň edildi. Bu barada heniz resmi maglumat köpçülüge ýetirilmedi diýilip neşr
neşiriň habarynda bellenilýär. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeler hem tasdiklaýarlar ýöne olar şäherdäki ýürüteleşdirilen mektepleriň aýlyk tölegleriniň anyk näçe boljakdygy barada häzirlikçe köpçülige maglumat berilmeýändigini aýdýarlar. Aşgabatly ýazyjy we Sinçaman Murat Bugaýew enatalaryň ençemesine salgylanyp paýtaht boýunça mut bilim berýän we ingliz tili boýunça ýürüteleşdirilen 7-nji, 16-njy hem de 27-nji mektepleriň 1-nji noýabrdan başlap tölegli ediljekdigini we bu baradaky jikmejik maglumatlaryň 31-nji oktýabrda mälim ediljekdigini belleýär. Atanelere zanedittirler, hem de şol 31 uni mektepleri öýlen fagat beýişdi, gelmeli baýtdyrlar, kılıklananlaryna atanelere bir okuwynyň ikinci çäreğe başlanýar, onuň gary berse görüntüleşdirilen mektepler bulara töleg beriljek, şu tölegler meçhuryny aýdar, onu şu adamda bize gelip ýeten ol, onu şu mekteplerde çağırıp okayan ataneler bilen mektep administrasiýasynyň ýürüýte şertnamasyna baglasyljakmyşyn. Hem de şu şertnamada töleg oň meçhuryny haýfa tölenmeli. Şu atdan gurrun ediljekmişin, ondan ýygyna gelersiň sonra hemme düşündürýär diýip Dip Bugaýew Agdalyan mektepde çağalar okayan enatalaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde ol Aşgabatyň parahat bir etrapçasynda ýerleşýän we estetika mektebi diýilip atlandyrylýan ýürüteleşdirilen Sungot mektebiniň öňdenem töleglidigini ýöne häzirki wagt bu mektepde de okuw tölegleriniň ýokarlandyryljakdygy barada eýem enatalaryň ýekeme-ýeke duýdurulandygyny sözüniň üstüne goşdy. Estetika mektebi diýilýän mektebinkilerine öýme jan edip aýdypdyrlar. Aýyň bir neçeli getirin, her aýyny 10 manat töleglerken, häzirki şol her aýyna 75 manat istiýarlygyny olan mektep, noýabr, dekabr aýlary şunu şoň 75 manatdan boljakly ýylyň 3-nji ýarym üçin tölegleri täzeden berilýär. Dip Bugaýew gurrun berdi. Azatlyk radiosu bu mesele dogrusunda ýokarda agdalan mektepleriň resmileri we Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Türkmenistanda ýürüteleşdirilen mektepleriň tölegli boljakdygy ýa-da olaryň tölegleriniň ýokarlandyryljakdygy barada häzirlikçe türkmen medeniýetinde de ilat köpçüligine maglumat berilmeýär. Ýeri gelende bellesek şu ýylyň oktyabr aýynyň 9-10 aralygynda geçirilen ýaşullar maslahatynda ilaty 25 ýyla golay wagt bäri mut berilýän hyzmatlar tölegli edilenden soň çağalar baglarynyň aýlyk tölegleri paýtagtda 10 manatdan, welaýetlerde 8 manatdan 80 manata ýokarlandyryldy. Mundan öň bolsa, has takygy iýul aýynda türkmen medeniýetinde Türkmenistandaky ýokary okuw jaýlarynyň käbir fakultetlerinde okuwlaryň tölegli görnüşe geçiriljekdigi yglan edildi. Şondan soň ýagny sentýabr aýyndan başlap paýtagtyň ýokary okuw jaýlarynyň ýarysyndan gowragynda käbir fakultetleriň okuwlary tölegledildi. Sözümizi jemläp aýtsak, bularyň ählisi dünýäde energiýa terişdeleriniň bahasynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändig aýdylýan döwre. Ýagny aýlyklaryň, talip we pensiýa haklarynyň, kömek pullarynyň gijikdirilip berilýän we bankomatlarda nagd puluň ýetmezçilik edýän mahalyna gabat geldi. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan oğlum Rady Kabuldan. Türkmenistan şu gün ýagny 27-nji oktýabrda öz garaşsyzlygynyň 26 ýyllygyny bayram edýär. Ata-watanyň garaşsyzlyk kazanmagyna awgan türkmenleri hem ökde begendi. Garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanda öňe düşükleri boldy. Türkmenistanda bolýan ösüşlere dünýä türkmenleri buýsanýar. Uruşdan cepa çeken Awgan halkyna da Türkmenistan insanperwer kömekler edýär. Ilim bilim ugrunan Türkmenistan bize ýardam etse dip Awgan türkmenleri umyt bildirýär. Awganistanyň Milli Mejlisiniň Demirgazyk Awganistanyň Gunduz welaýatynyň agdasy deputat Nazary Türkmeniň aýtmagyna görä Türkmenistanyň garaşsyzlygy Awgan türkmenleri üçin uly behbit getirdi. Awgan türkmenleriniň bu ýurtda ýaşaýanlygy Türkmenistanyň garaşsyzlygyndan soňra bilindi. Dünýä türkmenlerine Türkmenistanyň garaşsyzlygyny we azatlygyny
tüy sürekten gutlayan Türkmenistan öz istiklalyny alıp Türkmeniň adyna bir bayrak dünýäde galdyrdy. Dünýädäki türkmenler jida gowanduk. Awganistan türkmenleri başga dünýäň türkmenlerinden jida muňa üçin hoş boldular. Bu Awganistan türkmenlerine köp paýdaly. Awganistanda ol türkmenleriň barlygyny hiç kim bilen ýokdular. Emeşe bilen başgalaryň saýasynda o başgalaryň adyna hesaba gelýärdik. Türkmenistan öz bayragyny galdyrdy. Awganistanda türkmenler hem öz barlygyny bildirip Awganistanyň 5-nji ýerinde barlygyny, dilini Awganistanyň kanun asasynda öz ýerini aldylar. Bu Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň paýdasy. Bizler hem burada öz ýerimizi tapdyk. Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynyň öňkü hakimi Roz Muhammed Nur bolsa, Awganistanda türkmenleriň öňünem tanalýandygyny aýdýar. Awganistan bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklaryň gowudygyny hakim öňe sürýär. Afganistan Türkmenistanyň jyda bir dost ýurdy. Hiç bir zaman Afganistandan Türkmenistana bir zerer gynçylyk gelendadyr. Türkmen bolan adam Afganistana minnetdarçylyk bildirmeli. Afganistanyň hökümeti türkmenler jyda basgyda bolup bu Suitler tarapyndan bular yenjildigi zaman olara gucak açdy. Afganistanda Türkmeni hiç bir zaman kem göz bile garamady. Bizlere ministerlik teklif etdi, ilçilikler teklif etdi, welayatlary berdi. Türkmen meniň milletim diye, yani Türkmeni bir başka milletlerden Afganistan hiç bir zamanım ayırmadı. Önkü zamanlarda da ayırmadı. Eger ayıran bolsa bizleriň ata-babalarymyz aňardan bäri ötende bulary baglap izine bererdi ya derya atardy. Gujagyna açdy, sen gel biziň doganymyz diýdi. O tarihten biyana Türkmenistan bilen Awganistanyň tarihi jyda gowy gidip barýar. Bunam iki ýurt jyda da bir gowy politikany öň alyp barýarlar. Indi bizler hem türkmen bolup bizlere geregi şu Türkmenistanyň gowy niýetini özlerimize jalb etmeni bilsek we Awganistanyň hem gowy niýetini, siýasatini, politikasyny Türkmenistana hiç bir zaman bu Awganistan tarapdan bir ziýanyň dokunmaýagyny olara isbatlaýjak. Bizler muny, yani bizler türkmenler bolup Awgan türkmenleriniň ahullaryndan biri Damylla Abdullah Furqany Türkmenistan Awgan türkmenlerini ilim bilim ugurundan goldasa diýip umyt bildirdi. Türkmenistanyň bayram gününi tebrik bolsun diýors. Bizleriň hemmemiziň abro izzetimiz. Bizler türkmenler bolup, hususan Awganistanda bizler türkmenler Türkmenistanyň ilim bagşynda kömeklerinden köprek hem pähremendligini dilýors. Türkmen yaş yigitlerimiz, okuwçylarymız ýokarak sewiýelerde okysyn diýip, şu ýerde öz diline okuýar ýanak Türkmenistanyň bizleriň haýyşymyz, arzumyz şol bizleri hemişe habar alyp dursun, bizleriň ilmin barasynda bizlere kömekleşip dursun. Türkmenistanyň rehberinden haýyşymyz şol bizleriň şu ilim barasynda kitap diýor, başga zat diýor, bursiýa diýorlar. Ana şu masaillara bizleriň yigitlerimize hemkarlyk etsin, täsewwiýe âli tähsillerimizi öňe alkysynlar. Dünýä iş bilen dünýä ilmi ferhang we dünýä galama gelen, okuwa gelen, bizler türkmenler okuwdan pesman bolan, öten rejimler, öten hökümetler bizlere wagt bermedik ya bizler özlemiz okumadyk. Bizleriň sewat köp müşkilatlarymız bar. Kömek istiýos. Türkmenistan bir memleketi, dünýä özüni tanadan Türkmenistan diýip at dünýäde tutulan tanylýar. Awganistanyň Magarip ministerliginiň türkmen dili bölüminiň işgäri Ediz Omaryň aýdysynça Türkmenistan okuw kitaplaryny kömek edipdir. Türkmenistan ilim bilim ugurundan öz kömegini dowam etdirse diýip ol umydwarlyk bildirýär. Türkmenistan garaşsyzlygyny alyndan bäri Afganistan türkmenleri ferhenglerine iýe boldy. Biz türkmenler köp gowanyýarys. Türkmenistanyň safaraty Maarif wazaratyna kitaplary billere ýetişdi. Ýene isleýärs kitaplary edebiýat, dil we gramer we taryh edebiýat ve ferhang ise billere yardımlık etse ondan köp hoş olacak. Elbette bizim karındaşımız, kökümüz birdir. Başka memlekette yaşasak hem. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeliği maksat Ataýew bilen dowam edýär. Krym tatarlarynyň lideri Ortiýetiň gol astyndaky ýurduny dolanyp barjakdygyny aýdýar. Şu hepde kärdeşi Ahtem Çigoz bilen Ortiýetiň basyp alan öz watanlaryny tutawhanadan boşadylan Krym tatarlarynyň lideri Ilmi Umerov Gara deňiz aýlagyna dolanmaga synanşykdygyny aýdýar. Rus häkimetleri tarapyndan güýji ýitirilen Krym tatarlarynyň öz başda dolandyryş mejlisiniň başlygynyň orunmasarlary Umerov bilen Çigoz 25-nji oktýabrda garaşylmadyk ýagdaýda Rus tutawhanasyndan azatlyga goýup berilip olar Türkiýe'ye gitdiler.
26 oktyabrda Ukrainanyň Ankaradaky ilçihanasyny jurnalistlaryň öňüne çykyş eden Umerov özüniň de Çigozyň da haýsy şertlerde azatlygy goýberlendikleri dogrusyny özlerini hiç ýyly maglumatyň ýokdugyny we Rus häkimiýetleriniň olara Kryma dolanmagy ruhsat berip bermejekdiklerini bilmeýändigini aýtdy. Men dolanmagy synanşmajagdygymy hiç kime wada bermedim ýa-da muňa kepil geçmedim. Aradan bir az wagt geçen soň men elbetde Kryma dolanmagy synanşaryn diýip Umerov aýtdy. Olaryň ikisiniň 27 oktyabrda Kiýewe uçmaklaryna garaşlýar. Ortiýet 2014-nji ýylyň mart aýyna Krymy Ukrainadan alyp ol ýere nyşansyz uniformaly goşunlaryny saldy we referendum geçirdi. Ortiýetiň geçiren referendumyny 100 döwlet şol sany Birleşen Ştatlar bilen Ukraina legitim däl diýip oglan etdi. Hukuk goraýjy toporlar musulman Krym tatar azlyklaryny we basywalçylyk bilen razylaşmaýan beýleki toporlara garşy ortiýetiň zor bilen gysyş kampaniýasyny ýöredýändigini habar berýärler. Ankarada jurnalistler bilen gurrundaşlykda Çigoz uçorda wagtlary özleriniň azatlygy çykanlyklaryny we Türkiýe barýanlyklaryny bilmeýänliklerini aýtdy. Biz nämeleriň bolup geçýändiginden dogry bir habardyk. Olar meni tutawhanadan ilmini hassahanadan aldylar diýip Çigoz jurnalistlere gurrun berdi. Ol özleriniň türme ekidilýändir ýa-da ortiýet başgaçarak ykbala duçar edilýändir söýdüp gorkanlyklaryny hem ma'lum etdi. Krymda biziň adamlarymyza garşy edilýän giňerimli zalymlarça repressiýadan habarly bolan soň biziň ýeketäk gödüňüne getirip bilen zadymyz ýagdaýlaryň biziň üçin hassa erwetleşmegi diýip ol gurrun berdi. Çigozu bir kanun demonstrasiýa gurnamak aýyplamasy boýunça ýyl kesilip ol 11 sentýabrda 8 ýyl türme tutulgyny hökm edilipdi. Amnesty International bu suud edişligi galp atlandyrypdy. Umerov 27 sentýabrda separatizm boýunça ýyl kesilip ol 2 ýyl koloniýa şertlerine ýaşamagy hökm edildi. Bu ýerde mejbury zähmeti çekilýän adamlar işleýän kärhanalarynyň ýa-da ekin meýdanynyň golaýyna ýaşamaly bolýarlar. Süýjü keselinden we Parkinson keselinden ejir çeken Umerowy 2016-njy ýylyň awgustunda zor bilen psihiatrik keselhana ýerleşdirdiler. Bu karary Human Rights Watch onuň hukuklarynyň aýlyganç bozulmagy diýip häsiýetlendiripdi. Hukuk goraýjy toporlar we günwatar hökümetleri olara ýyl kesilmegini ýazgyryp bu çäreleri ortiýetiň Krymy ele geçirmeginden bäri dowam etdirýän zulmynyň bir bölegi atlandyrdy. Ýewropanyň parlamenti mart aýyna ortiýeti Krymna we Ruslaryň penasynaky separatistlaryň gödäwçiligine saklanýan günnäger Ukrainanyň dürli çäklerindäki türmelerde ýa-da başga şertlerde azatlygy çäklendirilen 30-dan gowrak Ukrain raýatyny erkinligi goýbermäge çagyrdy. Olaryň köpüsi tutsawlykda saklanýar. Ýewropa Birleşiginiň 25-nji oktyabrda Umerov bilen Çigozyň boşadylmagyndan hoşal bolup ýaýradan beýanatyny Krym ýarymadasyny we ortiýetde bir kanun tutsaw edilen ähli Ukrain raýatlarynyň desini azatlygy goýberilmekleri talap edildi. Ýewropa Birleşigi ortiýetden Krym tatarlarynyň özbaşdyk dolanduruş mejlisiniň işlerini gadagyn etmek boýunça alan kararyny ýatyrmagyny, Krym tatarlarynyň hukuklaryny şol sanyna ýygnanyşmak we söz azatlygyna hormat goýmagyny garaşýar diýilip beýanatda aýdylýar. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.